Birini kakacan okuya, birini men okuyana. Ha. Halayan renkin diye. 1, 2, 3. Qara. Halayan pasalon. 1, 2, 3. Qış. Qış. Nahar diye. 1, 2, 3. Unaş. Palo. Palo ya. Günni diýelýän palo. Hormaya femir. 1, 2, 3. Femir. Hor. Näme de sorulýar şu? Ho, semizmi ya hor? Birine mi ya özüňe mi? Meselem bir gyýyl barada gitýärmi ya özüň barada gitýärmi? Umum hor näle bolany? Hemme tarapdan hem saglyk tarapdan hem o eşigem gowy oturýar, femirdarda oturýarlar. Baý. Horlanyp ma gelen oktoçna. Menem hor diýilýär. Neme bolsa gelen o. Halayan aktörüm. 1, 2, 3. Chris Hemsworth. Engin altan düzýatan. Näme? Engin altan düzýatan. At gyneken o. Hit koşurat diýene. Aýdyp bolmaýdyk oturýar. Menem o. Öýerden zordan öwrendim o. Çay. İçeri dur. Ağlamak mı ya ağlanmak? 1, 2, 3. Ağlanmak. Ne için ağlanmak? Men ara kärkişim ağlap duruny bilýän dost. Ýöne özüm ruhsat berýän ýerlerme, eger şondan ma erbet bir ziyan gelmejek bolsa ýene bolmasa ağlap durýar, eden özüň gorap bilýän. Ýa-da şoň ruhsat berip bilýän. Hiç ýere saňa bir käbir adamlar bolýar. Hiç kime ziyansyz ağlaýar. Meselem men plan wat, eýle, beýle. Yekelik mi ya köpçülük? 1, 2, 3. Yekelik. Ne için yekelik? Bilemem dost, men yeke bolmasam işläbem bilemem. Özüm yapılmasam öz pikirlerime de düşünemem. Çem bol şo köpçülükde gezdigimçe pikirlerim daha var yani. Yekelik diýsem, diňe yekelik däl. Meselem ýakyn dostlarym bilen görüşetim gelýär. Şondan garasaýmasyn. Gara söýmegem men. Ha. Saňa da şonu ýalym men. Men o bolan için tamam şüpürskiyim. Sağlık dost mu ya täze dostlar? Niýe niýet jogap bermeli ona. O yer kim öz pikirini aýtmaly bolýar. Sen aýt. Hakyky dost diýjek. Sebäbi bir adam bilen sağlyk dostuma bu ýa, bu täze dostuma diýip gatnaşmak istemokda. Hakyky dost bolan üçin gatnaşmak isleýän, o köle bolsun, täze bolsun tapar diýek. Neden gowy jogap bermeli? Saňa da şeýlem kädi. Ýa. Sen özüň näme pikir etýän? Sen gowy dostmy? Saňa mı? Awa. Gowy dostmy, erwet dostmy, onu biljek käl ýöne bolşum ýal boljak. Awa. Şo bolşum ýal bolsam, saňa gerek adammy, gerek däl adam ýöreň. Gatnaşýan. Dawai Ferhat, mene sen 3 tane gowy tarapyň, biram 3 tane halamaýan häsiýetim aýdaýyn. Senem men 3 tane gowy häsiýetim, 3 tane halamaýanyň. Gön aýt, çekinme. Dawai sen başla. Aýda. İşte kena. Yo men 3 tane aýt, kän aýt. Dawai. 3 tane seni halamayan häsiýetim. Gatwurmaýan. Seni öýdüň bilýän. Awa. Şol halamak. Özüm biler. Öýdüň bilýän. Öýdüňi diňe öýdüň bilýän köp berdi. Anamjaňdan. Anamjaň rahmet. Gatnamjaň. Aha. Aslında adam birek anlamaly ýöne sen köplenç. Köp zadan anýar. Aýda. Türkmen giýerim çykamy bilen ok. Gatnaşan ok. Düşünýän. Ýani onda da näme üçin gatnaşyp ber? Gowy tarapy. Ýa-ni erwe täsiýetler diňe sende de hemme işte da bolýan. Umum hamyryň arasynda diýip bilýän. Hamyr arasynda bolan adam ýa-ni ýaly onu şoklatlar geçip gidýär. Alçaklyk. Gönümellik. Gönümel häsiýetiň bar sebäbi. Bir adamyň dogrusyny ýalňyşyny gön aýdyp bilmegen bolan bir gowdat. Köplenç videolaryny zatlan görýän, ejeçil, çağaçyl, onu maşgalaçylyk bala ýaly, maşgalaçyl adam gowurýan. Ermek bolup bilen okşol adamlar. Şol adamdan ziyan gelen ok.
Sen şonçyn gowy eren. Bol ya. Menne. Sen neme? Gowurmayanım aýtmaly 3 tane. Tapaw diýär. Haýsylan maşallah. Sen ýa maňa özüm biler diýdiň. Ha. Menim birinji şonu ýaly görýän sen. Özüm biler. Özüm bilen iki görmüş şol bile menligem girýärmi giren okşany. Menmenlik giren oksaňa ýöne öz işlerini, öz rahatlygyny gaty wajyp görýän sen. Ha. Mesela men planer giderliysem, şo taýda halamayan adamym bolsa, men göwnüm üçin bitjek gumanym ýok da sen. Özüm biler. Ikinji näme? Ýadyma düşenokda şu durdumy dedim ben. Menne значит halamayan häsiýetim ýok. Maňa garşy ýok bolmak mallan. Ay bilem, men üçin galanmatlar. Ha beýdiň men düşünerim kompor ýarly. Aýtyn gompara ýonno. Men näme özüm şu durdumy dedim ýonokda bir zatlar. Daway geçýär. Men planat ýadyma düşenok ýürütelem. Aýt. Biri var eken halamayan häsiýetim. Üçem çykmady. Üçem çykmady. Halayan häsiýetim. Halayan häsiýetim birinji wöpaly. Men aýsaňa açyga men polny hemme adamy başdan men gow däl tarapymyň bilýän, gow tarapymyň bilýän. Ýöne häzir çenli men ýüzüme goýup ýa plan ýa-da planlar ýyle bile hiç o zat ýok. Ýeka wagtym diýip bilýän planlaryň halamok diýip köpçülükde hiç ýeri men özüme garşy nime göremok. Ikinji halaýarym sabyrly. Näme hilýärde diýenli. Menden käwt gowuna degen ýerlenme da bilýän men. Sen şo wagt bir karara gelip bir zat diýen ok, garaşyp görýän-de ölçeýän. Şu taýrakda şuny alam bolsa, moş bu taýrakda başgadyr eýle beýle. Şoň üçin Şol öýköleşen bilen diýär. Olmaly. Şo wagt menem edil tenki ýa gaharym gelýärdi. Şo wagt ýöne menem senden deňizsem bir kime hiç wagt soň ýaraşmajak ýere gelýär. Şoň üçin men şo wagt bolýa, şu wagt däl görşürüz. Üçüncüm girim çakım tertip düzgün türkmençilik şo zatlar tenmeken. Elbetde men çerak bar. Ay garrak rakly bolýardy. Ikimiziň arasynda 8 ýaş bar. Uzarýan kepkenden 8 ýaş. Şu wagt diýerler eýtürmi 8 ýaş amanda gapdarlar garmy. Ömür dostum, erger geçiyorum ben açma tutorialda. Gımmat diýende. Ona näme diýdi? Mene kompor jok köp diýen wagtyny alaptyrdy. Garaşon ýa dostlar, sağlykda görüşelim. Hemme sağ ol. Görjek ol, gowy ýolunda maçyk boldum. Ha dedim näp duran.